Raýonda adam ýok-laý bu ne? Kim aý o? Şuň goňşusy. Aý, nätdiň-aý? Eý, hekge. Ynanýaňmy, şonam yryp bilenok daş. Şunymy? Şonam yryp bilenok. Seň ýeriňe bolsa mende bar-a, ynan. Agşam ýatyrkam aýdym aýdybam yrýan oturan ýerimde. Goý-eý, sen bir aýdym aýtma. Gaýtam ojagaz goňşymam üstümden göçürersiň. Aý, nätdiň-eý? Ýok. Ýöne çynym etse men özümem yrýan, jigim. Aý, goýsana-aý. Yrda yrýan bolsaň, sen ýaly bomža-da bir şol yrylarmaý. Yryp görkezýän jigim saňa-la. Eşitýäňmi, awy? Ejeňe gowy giýew gerekkäm? Eşitýäňmi, aý oglan? Ýüzüňe gowy udar gerekkäm? Kirli. Eşitýäňmi, awy? Men öňler bar-a gyzlar meni eline göterýärdi. Bildirýä. Ellerinden kellelekden gaçyrypdyrlar öýdýän köpräk kirli. Eşşi. Eşidýär, Eşidýäňmi arassaja? Ýüregiň awaýsyn naro maňa meň öz adyma bara normal eşigimem ýokdy şo bir eşigim öz adyma jaýym ýok maşynym ýok iýmäge hiç hili çöregim ýok bilýäňmi bir narym sypat diýseň sypat ýok hiç kim söýüşerem öýdemok özümem ýaramok näme üçin sen maňa söýýän diýeňok. Seň bu sözleň bilen saňa hiç gyzam yrylmaýar. Kirli. Dogry aýdýaň. Näme o bolmanam balnoý hramoý diýip dursaň bara kim saňa yrylsyn o. Eýleý. E men näme men hemme zadym gowy hemme zadym bar diýip Allanyň bileni görnüp dur-a nähili o. Özüm-ä gyz bolsam saňa yryljak däl. Sen gyz bolsaň seň bilen gürleşjek barmy o. Sen diýeňde etjek barmy o. Öw. Gözegime gelýär-ow, seň bar-a dogrymy aýdaýyn-da, gyz keşbiň. Özüňe aýnadan bir seredip gördüňmi şu hepdäň dowamynda? Hawa. Maýmyndan çala tapawut edýäň-ow. Kim seni? Bu meni kirlije. Sen kirliň üstüne ýene kirlilik goşaýyn diýdim. Söýmeseňem sylag düşünýäňmi, jigim? Bur sende bolsa ertir mende. Heli bolýyn elime şow. Geçme seret. Mähriban elite mebelden söwda edenler, siz sowgat utmana taýynmy? Hawa, hawa. Onda biz şu gün ýeňijini yglan edýäs. Özüňiz bilýänsiňiz, kim utsa, esasy sowgat, 2020-nji ýylyň Toyota Corolla-sy. Başga-da birnäçe täze sowgatlar, şoň üçin petekleriňizi eliňizde, ýok, petekleriňizi öz gujagyňyzda saklaň! Mähribanlar, indi bolsa biz ähli sowgatlary paýlap gutardyk. Indi gezek esasy sowgadyňky, Toyota Corolla. Göreliň kim maňlaýyndan çykarka. Häzir bir min. Örän dolandyryjy bir zat. Nomer 35. Men 35. Men utdum men. Hany meň petegim nirde? Sen utup bolduň öýdýän. Hany indi göreli. Kim kim yrýandy. Nirede? Nirede ol? Utan bolsaň gutly bolsun. Nirede goýdun? Hä, ana, bärde eken. Nirede goýdumkam? Petegim hany petegim? Petegim nirede? Petegim, petegim. Petegim nirede? Petegim, petegim. Petegim nirede? Nirde bolup biler? O, arassa saset. Omy? Kirli seňki näme? Ýüzüňde nur galmandyr, low. Gürlemesene kirli seňki artykmaç şu wagt. Bara. Sen sluçaýno şuny gözleýäňokmy? Ogry! Ogry! Men petegiň alypdym, men öýüme girip algyrym. Ogry! Men seň Dursana, dursana! Dursana! Men seň üstüňden arz ederin. Kirli sen, ogry sen. Men seň üstüňden arz ederin. Dursana, normal bol. Men senden ogurlamok. Sen alyp o üstümden pakyr bal kakýaň-a. Ana şonda meň üstümden gaçdy. Indem bar kime arzyň bolsa aýt. Düşündiňmi? Gaýta men saňa arz etmeli üstümden bar-a hapa dökýär diýip. Düşündiňmi? Arassa. Salam meniň kirlije, ýüzjagaz nurlyja goňşujygym. Bu günler saňa. Ýöne sen maňa bolýa. Saňa. Bolýa, men bu gülleň alýan. Ýöne men beýle basym yrylýanlardan däl-de, gapyny daşyndan ýap, bar ýok bol. Onda näme çalýaň gülüm, onda näme çalýaň? Kim kim yrýar aýa? Gadymy kiriji goňşym, men saňa bork etmäge geldim, borka geldim. Aý bor başlaly. Petegim sende gidensoň, indi meniň halym harap, Yzyňa yzarlap ýörün, ýalbaryp ýoluňa garap. Şunça ylgaýan yzyňdan, nuželi meni göreňok? Yrlarça wagt boldy-a, heý, niçin petegimi bereňok? Men saňa yrylsam-da yrlardym weli. Welini näme? Arman men sen ýaly ýeňil kelle däl. Kirli, nirä barýaň, o meň öýüm. Bar onda öýüňe bar-da. Mende bir gowy pikir bar. Mende gowy pikir bar. Mende gowy pikir bar. Näme pikir, bol aýt. Men saňa elita mebelden mebel alyp berjek. Boldy ýazar edinmesene. Alyp beräýin-de, alyp beresim gelýär saňa, alaýyn-da. Näme ýalbaryp dursaň alaýmaly borda. Bolla, bolla, gitdik onda. Gardaş indi garyş. Men eşigimi çalyşjak. Haladyňmy şuny? Şular elbetde kino. Bolanda şuny alýas onda. Aý bol ýalbaryp dursaň alaýyk näme. Indi bir bolýa diýäýdä. Men beýdip çaltyrylýanlardan däl-ow. Ýeňil kelledir öýtme maňa bamy? Kirlije goňşym kirlije Dözýäňmi goňşy gyzyňa Üýtgedäýdä pikiriňi Beräý petegimi yzyna Indi degmen göwnüňe Kirlin diýmen adyňa Beräý indi petegimi Sen meň gowja zadyma. Normalno aýdýan ekeniňa sase. Ýöne men häzir ýene pikirlenjek bormy? Mähriban maşyn utan ildeşimiz. Siz maşyn utduňyz. Nomer 35-nji belgili. Men size ýene bir gezek ýatladýan. Siz maşyn utduňyz. Geliňde alyň-a maşynyňyzy. Üç gün wagtyňyz bar. Üç günüň içinde Elita mebele gelip maşynyňyzy alyp gitmeseňiz, onda biz maşyny 34-nji ýa 36-njy belgä beräýmeli bolarys. Üç gün. Eý, günüme goýman. Men seni romantiçnyý ujina çagyrýan. Sag bol. Men kostüm balam ýok. Men içerik gidemok. Kafeýe gitmäne ýagdaýym ýok. Kafeýe gitmek gerek däl. Men edil gapyň agzyna romantiçnyý ujin taýynladym. Ýöne men ilk goňşym seň gözüňi daňmaly bolar. Näme etjek bolýaň aý göz? Bolsana, bolsana. Görnenok dämi? Heleý bolaýyn-da. Jyklamak bolýan däldir. Heleý bolaýyn, şytdy-pytdy etsem marak, soň menden gowulyga garaşma. Ýör, elimden tut, ýör. Siz näme işleýäňiz? Bagyr bizerdi. Seni myrlyp goýberdi. Täze kostýum balyk. Pulunam özi töledi. Guwanýas saňa. Çalsana. Pul töledi dämi? Çal onda. Boldy oglanlar sag boluň. Boldy boldy. Ýah bulary. Oý, sag boluň, sen etdiňmi bular? Eý, bu jogazlar akylly jogram bolupdyr-aý. Gözümiň göreji, ýüzümiň nury, Kirlijan, sen arassalaryňam arassasy. O, munyň başga gürrüň. Maňa derek sen şunça haryt eden bolsaň, men bu wagta çenli yrlardym. Aý, nätdiň-aý? Gaty ýeňil ekeniň-a, gyrmak ýeňil eken-a. Ýöne bileňmi, aslynda durmuşda her zat bir zada sebäp. Eger şu zatlar bolmadyk bolsa, men seň şeýle gowy bolanyňy bilmezdim. Men beýle gowy oglan duşumdan geçiresim gelenok. Men bir ömür seň ýanyňda bolasym gelýär. Gördüňmi? Ana, ana aýtdym gerek men saňa. Men şeýle gowy oglan diýip men saňa näçe gezek aýtdym. Ýöne sen görýäňmi, şu pyssy-pujurlyklar bolmadyk bolsa, sen men ýaly gowy oglany duşuňdan geçirjek ekeniň, görýäňmi? Hemme zat üçin bagyşla meni. Ýöne beteň gyzyna beräý. Ýer bolýa. Men seň özüň bilen deň bolup durmaýyn-da. Beý diýsem meni sen maňa ýeňil kelledir öýtme. Ýok, ýok, men bir ömür ýanymda boljak diýip durman. Bir ömür ýanymda boljak bolsaň, men saňa petek bereýin. Al. Aý. Bolýa, al. Oýnatgy. Seň ýanyňda bir munt durar ýalymy? Bir ömür durar ýaly. Kirli. Sen özüň. Senem kirli. Boldy bol geçsin kirli zato petegimde. Zato sok tüýjek. Bolýa, bolýa, nesip etsin, sag boluň. Men utdum! Ynha men utdum maşyny! Men men utdum! Bagyşlaň siz oýna jogap berýän dälsiňiz. Maşyny utdular-a. Kim? Näme? Munyňyz kserokopýamy, nämemi, peçadam ýok. Zato akylly kirli. Bu bir degişme. Aslynda Elite Mebelde geçirilýän lotereýa oýny hakyky we şok ýagdaýda geçirilýär. Elite Mebelden belli bir mukdarda haryt alana şular ýaly petek berilýär. Birini özlerine alýarlar, a birini bolsa size berýärler. Ýaňky ýa daşyndan gelene berilmeýär. Elite Mebel, täsin sowgatlar size garaşýar. Esasy sowgat bolsa, Toyota Corolla.